Hemmäňize Samsun merkezden salamlar. Gowy ýagdaýlaryňyz inşallah gowudyr. Bu gün Samsuny biraz gezjek. Internetden seretdim, Çakyrlar Korus diýip bir ýer bar eken. Oňa gitmäni planladym. Şu büyük camiden neme bar diýdiler, serwis bar diýdiler. Büyük jama geldim. Indi şu wagt serwis bar diýdiler. Bunam şu ýerdäki serwisler diýip düşünýän. Şu wagt Çakyrlar korusyna geldim. Şeýle gowja ýer, tokaýlyk. Içi piknik zat ýapýan ekenler. Şeýle. Futbol meýdança gurupdyrlar. Ondan soň mangal zat ýapýarlar bärde. Görelim. Bu hem birinji gezek gelip görýän. Yani hepde soň zady gelip kelläň rahat bolmasy üçin diňlenmäne, dynç almana zada gelýän bolmalydyr-da. Şeýleräk gysgaça. Gowy ýani enem üçin gowy ýer eken. Indi şäherden zatdan ýadap şular ýaly serediň. Köprü bar eken gaty gowy aňyrsy görnenok hiç hili. Şelale kafe. Näme mini haýwanat bakjasy. Ha şu taýda bir de at münülýän ýerlerem bar diýdiler. Olaram görüşdirjek häzir. Şeýleräk. Ha, bari suw biraz. Näme üçin eýle bilemok, bataklyk. Köprä seredäýiň-de gaty gowy. Güýz paslynda. Şeýle. Gaty gowy ýa. Duruň-a men biraz wideo çekeýin özümi, wideo düşeýin. Ondan soň neme ederin, açaryn ýene-de. Şuňa seredäýiň-de. Gaty gowy. We aňry geçen gitýär. Bakalym. Bize näme garaşýar bu ýoluň soňunda. Göreliň hemmämiz. Şeýle. Şu nemesi, kokusy, ysy gowy däl ýöne biraz batak, bataklyk bolansoň birazrak ysy zady gowy däl. Ýöne öýde gaty gowy ýer. Owadan. Serediň men aşagyny görkezeýin biraz. Şu yani aşagy agaçdan edilen yani 2 metr, yani 1,5 metr zat ýerden uzakda, ýokarda. Şeýle. Gaty gowy ara gelip görmeseň. Yani Samsunda e, şu wagt Samsunda okaýanlar galýan zatlar bar bolsa hökman geliň. Yani yani ýanyňyzda biri bolsun surata zada düşürmäne. Men ýekeje özüm geldim. Bundan aňyrda näme bar? Muratalla. Şeýle ýanyp gaýdan ýerine. Oturmak üçin oturyşyklar bar. Şoňa serediň. Guşlaň näme etýänleri galmak üçin ýerjagaz. Instagrama zat ataýyn, surat ataýyn. Sizem Instagrama garaşýan, sizem geliň hökman. Günlük zatlar paýlaşýan. Bu köprüni bara gaty gowy ýasapdyrlar bara. Dynanok ýany. Diňe gidip dur, gidip dur. Hayvanı atmış. Tek başına atmışlar hayvanı buraya. Vah. Merhaba. Merhaba yavrum. Merhaba. Aynı soydansınız. At, at mı var? Ata binmek oluyor mu? Şeyde Meydandakine binilebiliyor. Buradaki ne? Yok. Ha, tamam. Bir tane mi var orada? Bir tane var değil mi? Burada bir tane gördük. Biz o da her Ha. yeni gelene geliyordu ama bu Ha. sefer gelmedi. Allah Allah. Avutmaya çalışıyoruz ama gel. Gazeli açarak gelmez. Tabii gazeli çabuk bak sen vermişsin. Gel gel. Gelin. Kızım dikkat et ama ısırıyor bak. Bak bak bak. Isırma değil yemek yemek için yapıyor da. Yemez ki. Yer mi? Yiyor yiyor. yiyor. Oo, Nasıl yiyor? Ay. Sev, sev sev. Sevil dikkat et. Çok güzel bir hayvan. Evet. Allah seni affeder. Saçını örgü yapsak. O kadar kalacağını sanmıyorum. Tamam Sevil. Dur hemen şuradan gazel gazel. Gel. Yok ki. Ya yaprak bulsak hayvan yiyecek de. Aynen. Hiçbir şey vermiyorlar mı ya? Aç gibi. Ay tamam tamam tamam. Havada kapıyor. Gazel gazel oraya gidiyor. Hep yiyor ya. Evet. Memleket neresi? Türkmenistan. Ha. Tahmin ettim. Türk kardeşim. Türkçen çok düzgün. Ha. Ben 4 senedir buradayım. Ya şey bizim Üniversite mi okuyorsun abi? Hı hı. Bitirdim. Burdur'da. Burdur'da Ha, bitirdin. beyleri var. Hı hı. şey, Mersinliler de aynı yüz ben Adanalıyım. Ha. Ben Mersin, Ben Adana. aynen bana da biri dedi Mersinli misin diye. Orada da çok şey Ama- yörükler var. Ha, ama siz Adanalılara benzemiyor musunuz ya? Aynen. Çünkü Adana'nın merkezi değil, ilçeleri Hangi ilçesi? sizden çok Türkmen, benziyor. Türkmen kısmı oluyor bizde. Ha, Aynen. güzel. Hangi şeyde? Ben şeye gittim. Nereye? Kozan, Kozan. Ya şey bu çok yıllar, yüzyıllar öncesinde Anadolu'ya yerleşmiş Türkmenler var ya. Aha. Onların hani Yani sizin oralardan gelenler. Oralar bizim ata toprağı biliyorsun. Biliyorum biliyorum. bir de dışarıya kapalı çok bir etkileşimde olmayınca bozulmada olmamış haline. Yüz simaları da falan aynı duruyor yani. Adana neresi? Hangi ilçesi? Kozan. Kozan. Sayınbeyli, Tufanbeyli'de de vardır mesela. Ha, Onlar Kozan. da aynı şekilde simaya sahipti. Ama ben Adana'ya gittim ya birine benzettiler beni orada. Şöyle Adana'nın merkezinde çok göç var. Şeyden, doğudan, güneydoğudan. Hmm. Orası benzemez ama ilçeleri tamamıyla Türkmen, Yörük. Şeye gittim dur neredi ya? Aladağ, Aladağ'a gittim. Aladağlar, ha, Aladağlılar da bak saftandır. Onlar da bozulmamıştır. Saf Türk yani. Aynen. Ben de böyle Türkiye'yi keşfediyorum. Aladağlılar da En güzelini yapıyorsun. Senin toprağın burası. O zaman ben böyle dolaşayım. Teşekkürler. Dikkat edin. Öyle işte arada böyle gururlar da atlar böyle gururlar. Yani kendi yüzlerini çekemek sebep burada diyemezsinler deyip çekiplemek. Onun için vaat etmen savunman yüzünü çek deyip. Görüşümüz ýaly şol batak batgalyk agaçlar. Ýaňky ýerem o ýere geçende. Yani ýaňy iki ýol iki aýrylýar da aňyrda. Şoň sag tarapyna gitdim. O ýerde at bar eken. İşte ýaprak zat berýärler, iýýär, gelýär. Gowja. Gaty men haladym. Yani men suratymy çekjek ýokmy ýa? Ha birini taparys. Inem ýaňky ýerden ýol aýrymyndan, ýoluň öwrülen ýerinden aňryk gidip barýan. Aňyrda näme bar? Olara seredeliň. Nähili üýtgeşik zatlar bar. Güýz. Aa, giriş yokmuş. Giriş yokmuş ya. Geçilere seredin geçilere. Aňyrda näme bar, onam göreliň. Ha, muňa serediň. Açykmyka? Bulam ýapyk eken-ä. Bärini göreliň. Derwüş. Ýaňky. Şurada var tavuk var. Tavuk var ama. Tavuk kuşu vardı burada. Tavus kuşu. Tavuklar Evet. kim atmış iki tanecik? Şurada zaman. Yok o da tavuk. Yok. Bitmiş o. Kocaman da. Yok ya. Burada daha çok hayvan. Mesela vardı mı ileride yine kazlar falan vardı ileride. Kaz, o, o tarafta ne var? Ben gitmedim. O tarafta o da tavuk, o da tarafta tavuk. vardı. Hadi gelin Bu gidelim. tarafta var zaten şurada var. Diğer tarafta var mı teyze bir şey? Yok değil mi? Siz burada mı yaşıyorsunuz? Burada yaşıyoruz. Gezmeye geldiniz öyle. He. İyi, Bu Atakum'da oturuyoruz zaten. çok iyi. Abi önce burası çay bahçe gibi bir şey miydi? Şurası öyle Galiba dediler. öyleymiş. Ha Açmamışlar. siz de bilmiyorum. Yazın geldiğimizde de kapalıydı burası. Galiba daha çok eskiden faaliyet gösteriyordu sanırım. Bura maşgala var eken gaty gowy eken gürrüň etdik, söhbet etdik. İşte gaty gowy söhbetdeşlik etdik. Şular ýaly, ýaňky tokaýyň içinden şeýle, ana şu ýerde e, giriş bar. Ýaňky men giren ýerimden ýani şular ýaly näme edipdirler. Ýaňky e, batgaň içinden ýöremek üçin tokaýyň içinden ýöräp görmek üçin, howasyny dadyny almak üçin gowy zat edipdirler. Köpri, köpri edipdirler batgaň üstünden gowja. Hani öň o ýerde kofe, çaý zadam içip bolýan eken, şu wagt işlänok, işlemeýän eken, ýani ýapylypdyr. Batgaň içi-de. Onuň üçin kän durmagam maslahat beremok özüme. Ondan soň şeýleje meýdan, piknik ýerleri bar, futbol, işte voleybol zat oýnasaň gowja ýer. Pardon. Abi at hoş bulduk. At binme yeri var mı burada? Tabii ki. Ben Indirelim hemen. siz mi bakıyorsunuz? Aha, Tamam. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ya bir yabancı numara aradı da onu nasıl engelleyeceğim diye düşünüyorum ben. Ha. Bir Almanya yazıyor. Engelleyeyim mi abi bunu? Bu at küçük gibi ama ya. Küçük değil mi? Yok niye küçük olsun? Sen bu atın hünerlerini bilmiyorsun. Sen nerelisin? Türkmenistanlıyım. Daha önce e, sürmüş müydün? Evet. Binmesini biliyorsun yani. Hı hı. Tamam ben Ama yine fazla anlatırım. bilmiyorum. Hadi. Dik dur. Uzat kolunu. Çekme, ileri uzat. Sağa çek Akmaral, öbür tarafa. Çok değil, çok değil. Ha oradan git. Abi ýaman gowy ekenler-ä, gowy edip suratyny çekip berdi, wideo aldy. Olaram, olaram paýlaşaryn instagramda zatda. Gaty gowy eken ýani bärik gelseňiz, e, at münmäne hökman geliň, 30 lira özem hem surat alýar, hem wideo alýar, hem özi aýdyp berýär, gymmadam däl. Gowy, ýani hökman geliň, bärik münseňiz, münersiňiz ata. Çakyrlar korusy meýdanyna ata münjek diýseňiz, Ady näme diýdi-aý? Ady ýadymdan çykypdyr-da. Adyny goýaryn abim ýaňky mindim. Yzyma gaýtdym, meýdana geldim. Samsun meýdana. Şeýle. Minibus, awto, marşrutka bahalary öwrenjiye 12 lira, işte öwrenji dälem bolsaň 15 lira. Men gidiş geliş 15 lira berdim, 30 lira çykdy. Degýär. Gaty gowy ýer. Ýanyp giden ýerim. 30 lira. Stadionda gitmek isleseňiz. Samsun gowy, men gaty gowy gördüm Samsuny. Samsuny gowy gördüm gaty. Sebäbi adamlaram gowy. Zat edip duranoklar. Sen ýabanjy zat diýip duranoklar. Gaýta gowy görüp gürleşip kömek etjek bolup. Ýaňdaýyn şu ýeri soradym-da. Dik gidersiň, beýdik gidersiň. Hatda özi görkezip gitdi, şundan şuňa mün, şu ýerden ýöre diýip. Ýaman ýardamsewer adamlar bar eken. Meselem, atlar iým iýýär. Şeýle. Şu taýyp geçeýin. Evet. Karadeniz'i. Karadeniz. Içeri giriş yok mu? Bäri içeri giriş gadagan eken. Biz kaça şeýle göräýmesek. Atatürküň Samsuna ilk aýak basan ýeri. Müzeý ýaly zat edipdirler. Anyk gibi. Şeýle. Geçmek bolanok. Şeýle şu wagt deňiz gyrasyndan ýöräp barýan balykçylar bar, balyk tutýarlar. Balyk tutup durlar, ony şu wagt Istanbul ýadyma düşüp gitdi. Bärde oturan. Deňiz gyrasy, deňiz kenarynda şular ýaly wideolar çekýän, ýagny gezip ýörkäm her üýtgeşik geň gören zatlarymy wideo çekýän. Eger hany has kän şular ýaly wideolaryň köp gelmegini isleseňiz, ýagny bu wideony begenip, teswirlere ýazyp aýdyp bilersiňiz. We indiki gitjek ýerim hem Burdur. Nesip bolsa o ýerini hem gezdirerin biraz. Bolýan bu günlükçe sag boluň. Gowy serediň özüňize. Menden Samsundan şeýleräk. Baý baý.